Çağılan durmuşyny ýatdan çykmajak şatlykly pursatlary besleýän Tomusky denjal mewsüminiň başlanmagy münasibetli Mary welaýatyna dörli dawaral şäherler giňden geýwanlandyrly. Ýurdumyzda çağılan Tomusky denjal mewsümini ýokary gurumçylykly geçirmek barada edilýän aladalan şäherine gurulýan şatlyk şowkly şäherleň başy Mary şäheriniň merkezine ýerleşýän Bagtyarlyk telgähine geçirilen dawaradan başlandy. Dawara çağılar toý ýürüýüşi bilen gelýär. Aýdym sahada çykyşlara beslenen bu dawara welaýatyň ähli etrapdyr şäherlerinden gelen çağlar uly ruhlanykda gatnaşdylar. Dawara tamamlanandan soňra oňa gatnaşan Bagtyar çağlary ýürüýte bezilen awtobuslara minip arkadan Bagtyar nesiller atly çağlar saldyş we denjal merkezine tarap ugradylar. Ýol ugra Mary şäherine bezek berip duran Mary welaýat kitapxanasyna hem Mary welaýat taryhy ülkany öwrenş muzeýine gezileşde bolýar. Olar kaşaň binalan giň we ýag tutuglaryny aýlanyp gördüler. Bu ýerde bar bolan gymmatlyklary özüni jemleýän täsir muzeý we asman jetimleriniň täsirliklerini düýpli öwrenjek obserwatoriýa Bagtyar çağlarda ýatdan çykmajak täsirler galyrdy. Soňra Tomusky denjal mewsüminiň başlanmagy münasibetli gurulan dawaralary gatnaşýan Bagtyar çağlar şadýanlykda çağlar saldyş we denjal merkezine gelýär. Bu ýerde çağlaryň Tomusky denjal mewsüminiň ilkinji tapgyryna gelmekleri münasibetli aýdym sada çykyşlar guruldy. Dünýä ölümlerine laýyk derejede gurulan bu binanyň oýunlary otagy öz wagtlaryny oýunlar dünýäsine geçirýän şadýan çağlarda uly gyzyklanma döretdi. Ýurdumyzyň geljegi hasaplanýan ýaş nesilleň berk bedenli sagdan insanlar bolup ýetişmekleri ugruna döwletimizde toplumlaryň işler durmuşa geçirilýär. Şeýle bolan soň Mary welaýatyň arkadagy Bagtyar nesiller atly çağlar saldyş we denjal merkeziniň sport zalyna da sport enjamlarynyň uly toplumy bolup, ular wagtlaryny sapaly geçirmäge gelýän ýaş nesillerimiziň beden taýdan sagdan ruh taýdan kemil bolmagyna uly ýardam edýär. Şeýle de çağlaryň Tomusky denjal mewsümini awada millet ýahatçylyk dowlagyna ýerleşýän Mary saldyş we denjal merkezine denjalmagy Bagtyar çağlar ugradyly. Döwre wagt çağlar saldyş we denjal merkezlerine denjalmagy gelen çağlar ýurdumyzyň ötüp gelýän ýaş nesilleriniň döwre wagt terbiýelenmegi, sapaly denjalmaklar üçin ähli mümkinçilikleri döredip berýän türkmen halkynyň milli jyry gahrman arkadagymyza hem arkadagyly gahrman serdarymyza çağı ýüreklerinden joşup çykýan alkyşly sözlerini beýan etdiler.